Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 15-nji marty, hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen men Gözel Hudaýberdi we tanışy edýärim. Libyanyň Birleşik Milletler Guramasy tarapyndan goldanýan hökümetine garşy çykýan gündäki opozisiýon hökümeti Orsetden harby ýardym sorap eden ýüzlenmesine oňyn jogap aldy diýip baş resmi aýtdy. Biziň ofitserlerimiziň köpüsi Orsetde türgünleşdirildi we ençemesi orsça gürleýär. Şeýle-de Orsetdiň enjamlaryny ulanyp bilýär diýip Libyanyň gündäginde ýerleşýän Tobruk şäherinde opozisiýon hökümetiň parlamentiniň medeniýet wekili Agoyla Saleh 14-nji martda RIA Novosti agentligine aýtdy. Bize terrorizme garşy görüşde ýardym wada berildi diýip Saleh aýtdy we islamçylara garşy çykyş edýän Halifa Haftaryň ýolbaşçylygyndaky öz hökümetiniň goşunlarynyň häzirki wagtda Tripoliniň ýolbaşçylygynyň gözegçiligindäki newt ýataklaryny we portlary eýlep biljekdigini ma'lum etdi. Haftar geçen ýylyň dowamynda iki edek Moskwa tapar edip Orsetdiň daşary işler ministri bilen duşuşdy. Saleh Haftaryň güýçlerinden 70 çemet etkirin geçen aýda Orsetde medisina kömegi üçin iýerilendigini aýtdy. Salehiň beýannamasynyň öňü tirasynda Orsetdiň gorunmak ministrligi Müsürüň Libyanyň gündägi serkediniň golaýynda ýerleşýän Sidi Barani şäherine goşun iýerenligi baradaky habarlary retdi. Orsetdiň şol agzalan hereketleriniň opozisiýon hökümeti goldaw üçin amala asyrlan bolmagy maglumatlarda guman edilipdi. Media serişdeleri Birleşen Ştatlaryň häkimetleriniň Yahoo portalyna uly gowrumly hüjümüň amala asyrylmagy bilen baglylykda gyýyky wagtda 4 adam babatynda jenaýat aýplamasyny çykarjagy olardan 3-süniň Orsetlidigini habar berdi. Reuters we Bloomberg adgyzlyň saklanýan resmiýlere talglanmak bilen Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamentiniň beýannamasynyň 15-nji martda ediljekdigini ma'lum etdiler. Aýplanýan adamlar Orsetde we Kanadada ýaşaýarlar. 2014-nji ýylda saýt edilen hacker hüjüminiň netijesinde sentýabr aýynda Yahoo'nyň 500 millionyň gowrak ulanıjysynyň şahsy maglumatlary paş edilipdi. Dekabr aýynda kompaniýa 2013-nji ýylda ýene bir hüjümüň bolandygyny boýun aldy we onuň milliarddan gowrak ulanıjy täsir ýetirenligini ma'lum etdi. Agzalan wakalar taryhdaky iň uly kiber hüjümler bolupdy. Türkmenistanda gözi ilýän ýerlerde Aziýada 2017 halkara sport çäresiniň talismanyny ýerleşdirmek barada resmi tapşyryk berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň 14-nji martda geçirilen video şekilli hökümet maslahatynda beren bu tapşyrygy mahawatlandyrjy maksatlary bilen bagly diýilip media maglumatlarynda habar berildi. Ýaşyl renkli türkmen iti 2017-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň tumary hökmünde ýanwar aýynda kesgitlenipdi. Tumaryň türkmenleriň milli şeýle geynen gulagy we guyruğu ketilen alabay itini şekillendirýänligi aýdylýar. Türkmenistan Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde bir neçe täze detxany bolsanda, bahasy 5 milliard Amerikan dollaryna barabar olimpik şäherçesini gurdy. Ýapak çaýlarda we söwüş sungaty boýunça Aziýa oýunlary Türkmenistanda geçiriljek iň ýokary derejeli halkara sport ýarşydyr. Oňa dünýäniň 62 ýurdunyň sportsmenleriniň gatnaşjakdygy aýdylýar. Pakistan soňky 20 ýyl çemet wagtyň dowamynda ilkinji ilat ýaduwyny geçirmek üçin hopsuzlyk şertlerini güýçlendirýär. Pakistanyň ilat ýaduwy boýunça baş resmiýeti Asif Bajwa ýaduwyň 15-nji maýda çemlenjekdigini aýdýar. Onuň sözlerine görä ilkinji gezek barlyklaryň düzümine Pakistanda ýaşaýan 1 million çemeti owgan bothuny we transgerder adamlar girdiler. 200 000 çemeti esker ilat ýaduwyny geçirýän adamlaryň hopsuzlygyny öpçün eder. Pakistan dünýä ýurtlarynyň arasynda ilat sany boýunça 6-njy ýerde durýar. 1998-nji ýylda geçirilen iň soňky ilat ýadawynda Pakistanyň ilatynyň 180 million çemetidigi iglan edildi. Şondan soň ilat ýadawyny geçirmek boýunça tynançyklar ýurtda hopsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlygy sebäpli izah etdirildi. Türkmenistandan Azerbaýjana tozanly dumanyň süýüşip barýanlygy barada Azerbaýjanyň töwerek daşa gözegçilik we tebigy resurslary boýunça milli departamentiniň müdiriniň orunbasary Matanat Avazowa talglanmak bilen media maglumatlarynda habar berildi. Meteorologiýa şertleri bilen baglylykda şuň gije we ertir ir sagatlarda Türkmenistandan Azerbaýjana tozan dumany süýüşip başlar. Ulyam Hazar deňiziniň üstünde günüň ikinji ýarymynda howa akymlary tozanly dumany ýurdun territoriýasyna getirir diýip Avazowanyň aýdanlygy APA agentligine salgylanyp berilýän maglumatlarda aýdyldy. Şeýle-de habar berilişine görä Azeri resmiýeti Abşeron ýarymadasynda we Bakuda howanyň düzüminde tozanyň möçberiniň kadadan has ýokurdygyny belläpdir. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýoksan anagurwan. Türkmenistan Kataryň transport logistika kompaniýalaryny bilelikde işleşmäge çagyrdy diýip Türkmen Medeniýet habar berýär. Resmaşygat mundan öň Dohada prezident Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna gepleşiklerde döwletara gatnaşyklaryny hassa iş şeňleşdirjek dokumentleriň bir näçesine gol çekiljegini habar beripdi. Emma prezident Türkmen Katar hyzmatdaşlygynyň transport, hususan deňiz we howa gatnawlaryny ösdürmek esasynda giňeldiljekdigini aýdypdyr. Emma Katar Medeniýeti Türkmen vice-premier Batyr Attaýewiň Katardaky ykdysady forumda çykyş edip, yerli biznesmenler Türkmenistana maý ýatyrmaga çagyranyny habar berýär. Attaýew olary öz ýurdunyň daşary ýurtly iş adamlary üçin bir topar azat zonany döredenligini, Katarly iş adamlarynyň hususy pudokda hem jemgyetçilik pudogyna hem deň derejede maý ýatyryp biljekdigini aýdypdyr. Soňky döwürde Aşgabatyň topuk proýektini maliýeleşdirmek üçin ulumetsörde maýy karda agtarýanlygy, Türkmen tarapynyň mali problemler sebäpli bu geçirjiginiň ulanmaga beriljek möhletiniň bir ýyl ýyda tüýşürilenini gaýdylýar. Şu ýagdaýlardan çen tutulsa prezident Berdimuhammedowyň Katara saparynyň esasy maksady topuk proýekt üçin maýdar tapmak bolmaly. Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panyer Türkmenistanyň geçen ýylyň başyndan bäri Saudy Arabistany ýaly ýurtlardan islam ösüşankynyň we beýleki ýerlerden pul gözleýändigini aýdýar. Emma ekspertiň pikirine görä Türkmenistanyň ýagdaýyna ýurduň ýatyrylan maýa nähil kepillik ködürläp biljegini göz öňüne getirmek hem kyn. For instance, when China loaned them a bunch of money to develop the Gokanish gas field and build the pipelines, the understanding was that China would be paid back by Turkmen gas. Masal üçin Xitay Galkans gaýatyny özleşdirmek we geçirji gurmak üçin ulumetsörde karıl pul berdi. Bu pulun şol geçirjiden Xitay aktaryljak gaz bilen tölenjekdigi düşünükli. Emma şunyň ýaly kepillik ýok ýerine sen näme üçin Türkmenistana milliardlap dollar maýy ýatyrarsyň? Hökümet sana diňe ýatyran puluny ýygyny aljagyna däl, girde zalmaga hem kepillik bermeli Panyer aýdýar. Şeýle dol Türkmenistanyň bilelikde kampaniýa gurup girdejiler paýlaşmak şertinde hem işleşip bilmeýändigini, käbir ýagdaýlarda bolsa Aşgabat bilen işleşen daşary ýurt kampaniýalarynyň öz pullaryny ýygyny alyp bilmeýändigini belleýär. Look at the Turkish construction companies. They build projects on a promise that the Turkmen government or whatever Turkmen organization will pay them back. Türk guruluşy kampaniýalaryna seret, olaryň bir topar Türkmen tarapynyň wagdalary esasynda proýekt düzdi we inni pullaryny ýygyny alyp bilmeýän suwutlaşyp ýörler diýip Panyer Adatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israýildaky elçisi bolup işleýän Nur Muhammed Hanafow hem Türkmenistanyň Katar döwletine alan kardyny gaýtarmak kepilligini berip, olar inandyryp biljegine şüpheli garaýar. Şeýle dol mundan Türkmenistanyň işleýän Türk kompaniýalarynyň köpüsiniň esasan Türkmen tarapynyň puluny işleýändigini we atly firmalary öwürlüp gidenligini belleýär. Belleýän firmalar bir topara aňysyna bir direktor adam ýokdy. Şu mahala ady belli firmalar bolup ýör Türkmenistanda hem Türkiýede. Juzy boş firmalar bardy. Polimex ýa bolmasa Erol Tabançy. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow geçen ýylyň aprelinde Kataryň Olimpiýa komitetiniň başlygyny Aşgabatda kabul edenine Kataryň işewur toporlaryny tebigy gaýtadan işlemek baradaky bilelikdäki maýa goýum taslamalaryna gatnaşmagy. Şeýle-de Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisini gurmak goýunça taslamanyň gurulşygyna goşulmaga çagyrypdy. Merkezi ýurtlar boýunça ekspert Panyeryň pikirine görä, egerde Türkmenistan bilelikde kampaniýa gurup girdejiler paýlaşmak şertinde işleşse, bir ýerde käbir mümkinçilikleriň tapylmagy da mümkin. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň hökümetiniň başlygynyň ornwasary Attaýew Dohada gurulan ykdysady forumda Katarlylaryň Türkmen egirme dokma senagatyna, hojuluk, saglyk, syýahatçylyk, gurulşyk pudoklaryny maýy ýatyryp biljekdigini aýdýar we energiýa pudogyny asla agdamaýar. İkinci taraftan ekspert Panyer'de öňkü we şinlik oppozisioner Hanafow da Awganistana kupsullyk ýagdaýyny topuk proýektine maýy ýatyrjak taraplary çynlyky oýlanyrjak mesele hasaplaýar.
Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Russiýa, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirji turbasynyň gurulşygyna gatnaşmagy taýýardygyny aýtdy. Interfax habar agentliginiň maglumatyna görä, Russiýanyň Awganistanyň elçisi Andrey Avetsyan bu barada Awganistanyň Moskwadaky elçisiniň Rus işgörlerini ýüzlenip, olary dürli ýyllarda gurulýan obyektleri diklemek üçin maýa ýatyrmagy eden çağırışyny kommentirläp eden çykyşyny ma'lum etdi. Russiýa, Gazagystanyň we Täjikistanyň, Awganistanyň we Pakistanyň üstünden geçýän elektrik geçirji liniýanyň gurulşy boýunça köp taraplyň proýekte gatnaşmagy taýýar. Şeýle-de, beýleki köp taraplyň proýekt Türkmenistanyň, Awganistanyň we Pakistanyň üstünden Hindistana tarap gaz geçirjisiniň gurulşygyny golloýar we oňa gatnaşmagy taýýar diýip Avetsiyany salgylanyp Interfax habar berýär. Şol bir wagtda da Rus elçisiniň Awganistanyň howpsuzlyk bilen bagly ýagdaýlaryň gowlanmak dälle, munun öýle hasta ýitileşmegine bir tendensiýa bar diýip bellenligi maglumatda aýdylýar. Gurulşygyny 2013-nji ýylda badalga berilen Türkmen gazyny Awganistanyň üstünden Pakistan we Hindistana aktyrmagy mümkinçilik berjek gaz geçirjisiniň ulanışı veriliş möhletiniň 1 ýyl, ýagny 2020-nji ýyl içinde ýyda çekdirilendigi 30-njy ýanwarda habar berildi. Resmi aşybat umum bahasy ortaça 10 milliard Amerikan dollarlyk bu proýektiň çykdyjylarynyň 85% töwereginiň Türkmenistan tarapyndan üpşün ediljekdigini yglan edipdi. Uzunlugy 1814 kilometre barabar bolan bu gaz geçirjisi arkaly ýylda 33 kub milliard gazy aktyrmak gözüňde tutulýar. Azatlyk radiosynyň Awganistanyň habarçysy Şamirdan Gulumrady häzir bu gurulşyň Awganistanyň geçecek bölегini howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha ýarmazlaşýanyny, ekspertleriň bu proýektiň amala aşmak ehtimallygyny şügeli garaýanyny aýdýar. Herat welaýatynda Fara, Helmand, Kandahar şu 5 welaýatda howpsuzlyk şertleri has gün saýyn ýaramazlaşýar. Etrap owalaryň hemmesi jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Herat welaýatynyň territoriýasynyň 40%-dan guragynyň jeňçileriň ýeçiliginde galýanyny resmiler boýnalyp otyr. Ondan soň şu Türkmen-Awgan serhediniň çäklerinde hem jeňçileriň hereket edýändigini ýerli resmiler aýdýar. Hatda şu ulag ýollar hem häzir howply bolup durýar. Şonuň üçin hem TOF proýektiniň işiniň amala aşyrylmagynyň kyn bolmagyň ahmallygyny kynçylar öňe sürýär. Ýöne Muradynyň sözlerine göre, ýakynda Taliban hereketi milli bähwitli proýektleri, hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyna özleriniň ziyan ýetirmejekliklerini yglan etseler-de, diňe bu beýanaty bilbaglap, bu proýektiň amala aşjakdygyny aýdyp bolmaz diýip Murady sözüni şeýle dowam etdirdi. Belki Talibanlar diyen bolsa ol top proýekti ýaly uly energetika proýektlere ziyan ýetirmezlik mümkin, emma Awganistanda häzir diňe Talibanda başgadam 20-30 ýaragly toparlar hereket edýär diýip resmiler boýnalýar. Daesh diýdi başga ekstremist toparlaryň Awganistanda hereket edýändigini Awgan resmiler ýergederli aýdyp gelýär. Şonuň üçin hem ol diňe Talibana beýil baglap proýektiň işi başa barar diýmek kynrak. Türkmenistanyň hökümetiniňki käbir çeşmeler Azatlyk radiosyna beren maglumatyny Türkmen hökümetiniň bu proýektiň wagtynda tamamlanmagyna umyt baglamaýanlygyny, eger bu proýekt 2023-nji ýyl içinde amala aşsa, onda munyň uly üstünlük boljakdygyny ynanýandyklaryny aýtdylar. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyna Türkiýe bilen gatnaşygy bolanlar berk soraga çekilýär. Türkmenistanyna Türkiýe bilen gatnaşygy bolanlara edilýän gyzyşlaryň hasam güýçlenýändigi habar berilýär. Dekabr aýyndan bäri Türkiýede bolýanlaryň ýyzy berk barlanýar. Türkmenistanyň organ işgärleri Türkiýede işläp baýdan migrantlary berk gözegçilik astynda tutýar. Dogan garnaşy ýa-da tanyş bilişi henidem türkde bolanlaram berk soraga çekýär. Bu temada raýatlardan Azatlyk radiosyna dürli ýoldan köp sanly maglumatlar gelip bolýar. Olardan biri bir näçe ýyllap Türkiýede zähmet migranty bolup işläp goloýda Türkmenistana dolanyp baran howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny isleýän bir türkmen raýaty Azatlyk radiosuna beren maglumatyny şeýle gyzyşlaryň dekabr aýyndan başlap hasam artanlygyny bildirýär. Onuň gurrungyna görä Türkiýede işläp ýyzyna dolanýan migrantlara edilýän basyşlar Kut Aşgabatyň aeroportuna başlaýar. Türkiýeden ýyzyna dolanan migrantlar ençe sagatlap aeroportda soraga çekilýär. Olardan Türkiýede nähili ýerlerde we şertlerde işläp ýaşanlygy, ol ýerde näçe pul gazananlygy we ol pullary nämedenligi, nähili syýasy we dini toparlar bilen gatnaşygynyň bolanlygy, ekstremist toparlaryň hataryna çekmäge hem başga ýurtlarda din üçin söwüşmäge gitmäge çağırş edenleriň bolup bolmanlygy, namaz we Gurhan okap okumaýanlygy, haýsa sosial ulgamlary ulanýanlygy, Azatlyk radiosyny dinläp dinlemeýänligi, Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlardaky materiallaryna galdyrılan tesvirlere işen gatnaşyp gatnaşmanlygy, mundan beýlek nähili planlarynyň bardygy ýaly maglumatlar soralýar. Azatlyk radiosyna maglumat beren şol yerleşeşme Aşgabatyň aeroportuna Türkiýeden dolanan zenanlara bolsa, ol ýerdäki döwlet işgärleriniň agza alyp bolmajak kemsidici hem paýş sözler aýdýanyny görüň berýär. Ol yerli organ işgärleriniň Türkiýede işleýän tanyş bilişleri barada hem jikmejik maglumat almak üçin özüne ýygyderli basyş edýändigini aýdýar. Oň aýtmagyna görä, organ işgärleriniň edýän şeýle basyşlarynyň diňe öýüne dolanan migrantlar bilen çäklenmän. Şol sanna maşgalasyna Türkiýede işleýän adam bolan hojalyklara garşam giňerimli ýagdaýda dowam edýändigini ýytyar. Yerli organ işgärleri Türkiýede işleýänleriň maşgala agdalaryndan, dogan garnaşlaryndan ýa-da tanyş bilişlerinden olaryň telefon belgilerini, olaryň nirde we nähili şertlerde işleýändigini, näçe gazanç edip, şol gazançdan özlerine näçe pul iýerýändigini, olar bilen nähili aragatnaşyk taklanýandygyny we olaryň sosial ulgumlardaky aragatnaşyk maglumatlaryny soraýarlar. Köne pasportyny çalyşyp goloýda Türkmenistandan Türkiýedäki maşgalasynyň ýanyna dolanyp gelen Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan we howpsuzlyk sebäpli efirde adyna maýa diýilmegini soran bir zenanam ýanky maglumatlaryň dogrulygyny dogurdugyny tasdiklaýar. Maýa özüne aeroportdaky we ýaşaýan ýerindäki organ işgärleriniň gelneje näme bärde erkek ýokmy? Näme üçin türkçe durmuşa çykdyň? Bärde de gülýaly öz türkmen oglanlarymyzam köpe. Näme beýdip türkmeni biýawra edip börsün? Ýaly gödök sözler aýdanlygyny ýatlaýar. Maýa şeýle sebäplerden türkmen migrantlaryň Türkmenistana baryp gaýtmagy kän göňüp barmaýanlygyny öňsürýär. Yer gelende belläp geçdik Azatlyk radiosyna şeýle temada köp sanly maglumat gelip bolýar we bu urda pikiri soralan Türkiýede işläp ýören Türkmenistany migrantlaryň aglabasam şeýle ýagdaýyň bardygyny tasdiklaýarlar. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde tezbilen men Sultan Açylywa Aşgabatyň giňeldilen täzeden amatlaşdyrylyp asfaltlanan köçelerinde şowlar tehnikany kömegi bilen gazy işleri geçirilýär. Ýagyn suwlarynyň aktyrylmagy üçin uly köçeleriň ugrunda geçirilen lagym turbalary dıkalyp, ýagyn suwlaryny çekip bilmeýärligi sebäpli bu turbalaryň arassalanýandygy aýdylýar. Aşgabatyň Andalip, Oguzhan, Atamrat Niýazow atlandyrylýan inqatnawly uly köçelerinde indi bir hepde bäri ýörüýte tehnikanyň kömegi bilen uly ýollaryň gyrasynyň gadylýandygyny görse bolýar. Bu işler bilen meşgul bolan işgärleriň aýtmaklaryna görä, uly ýollaryň gyrasyndan geçirilen lagym turbalary ýagyn ýagmagy bilen tıkalyp, hapa suwlary çekip bilmeýär. Aslynda bu goýulan hapa suw liniýalary ýagyn suwlar üçin niýetlenipdir. Ýöne olaryň gurulyp ulanylşa berilendigine heniz bir ýyl hem bolmadyk bolsa da,
ol turbalar eýämde kylyp, ýan suwlaryny çekip bilmeýärler. Şeýle lagym turbalary şäheriň iň gatnawly köçeleriniň rekonstruksiýa edilen wagtynda köçeleriň iki gapdalynda hem her 30-40 metr aralykda, käbir ýerlerde bolsa 20-25 metr aralykda goýulypdyr. Aşgabatly ýaşaýjy 65 ýaşly pensioner Durdumrat aga her gün şähere çyksaň üstünden hene dil geçmedik awatlanan ýollaryň täzeden gazalyp durmagyna gynanç bilen garýandygyny aýdýar. Ul ýoluň garalarynda, çatyryklarynda, maşynalaryň öznüksiz hereketiniň arasynda ýörütelestirilen tehnikalary işläp, ötün geçen sürüjilere de, çatyryklardan geçen piýadalara da, duralgalarda duran ýolagçylara da öz ýaramaz täsirini ýetirýär. Bu zatlardan daşary şäherde edilen işlere gödäwçiligiň ýokdugyna, ýaňyja gurulan ýollaryň vivat edilip durandygyna nefsiň agryar. Emelsiz emeldarlaryň işine jogapkärçilikligi sebäpli döwletiň teristetiniň ýele sowurlandygyna nefsiň agryar diýip Durdumrat aga janygyar. Gadawy işler bilen meşgul bolan işgärleriň edýän hereketlerine syn salsaň, lagym turbalarynyň geçýän ugrunda bar bolan guýlaryň üstündäki demir gödenekler aýrylyp, turbalaryň içine dolan palçyklar ot çöplerden elýeter ýerler arasalanýar we demir gödenekler täzeden goýulyp, onuň daş töweregi täzeden betonlanýar. Lagym turbalarynyň çykýan happalaryň haltalara salynıp, birnäçe ulap ýol ugrunda aýrylman duran ýerlerini hem görse bolar. İşçileriň turbalary arasalap, olary ýene-de ozal ýagdaýyna getirip goýmaklary bolsa, ötün geçen adamlarda sonra döredýände aýdylýar. Bir gyşy başdan geçiren turbalar eýämde kylyp duran bolsa, onu her gyşda ýadyň ýagyrly günlerinde şeýdip daş töweregi bilen betonlaryny döwüp arasalap durjak bolsalar, munyň ötün geçen ýolagçylara da näçe ýarama täsir boljak. Mektepden çykan ýaşajyk okuwçylaryň hem bu çukurlaryň gapdalyndan geçip durarlar eken, çağalar bolsa şular ýaldatlara bilgiçilik bilen garaýarlar. Olaryň bu çukurlara gaçyp bir ýerlerine agyrtmaklary hem ähtimal. Gazalyan çukurlaryň birnäçe ulap bejerilmeýärleri hem bar. Ýol gyrasynda maşyny saklajak bolsaň, öňünde her adymda çukur bilen beton bölekleri dur. Ýollaryň şular ýaly gurulyp döwülüp duran wagtda asla ýadymda düşen okdy. Soňky ýyllarda bu başdan sowma edilen işler adaty bir zat bolup barýar diýip, soňky bir ýylyň dowamında rekonstruksiýa edilen Andalep, Oğuzhan, Niýazow köçeleriniň ýan ýodalarynyň hem talaba laýyk gurulman täzeden döwülen ýerleriniň kendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Aşgabat bilen Balkan welaýatyny birikdirýän asfalt ýoluň mundan 2 ýyl çemesi odal ulanışa berilen böleginiň eýem hatardan çykyp başlandygy barada Azatlyk radiosuna habarlar gelip goýşýar. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp geçen hepdäniň ahirinde Balkan welaýatyna sapar eden Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Bu yol umuman il içinde Aşgabat Krasnovodsk diyen at bilen tanalýar. Umumy uzunlygy 570 kilometr. Şu 570 kilometr ýolun guruluşy inni Orta Azap bilen aýdanynda 20 ýyldan köprek wagt bäri dowam edip gelýär. Şu ýolun 430 kilometr çemesi uzunlukda bir Artsman Türkmenmaşy ýolu bar. Şu ýolun bundan 2 ýyl ullanmagy berildi diýilip elan edildi. Türkmenmaşy Krasnovodsk neft aralygyndaki doğrulara düşülen asfaltlar eýem zaýry atypdyr, on käýerleri çöküpdir. Şeýle ýagdaý bir gadanjyk ýagny bereket Artsman aralygynda da bar. Bir ýerde de ýollaryň bir tarapy bejerilýän bolsa, hatardan çykan bölegi beýlek tarapy ýapdyrýar. Sürüjülerim, ýolagçylarym uly howp hatary goýýar. Amanrada ýoluň 2 ýyl hatardan çykmagyna sebäp bolýan ýagdaý näme? Ýagny muňa näme sebäp bolýan bolup biler? Bir wagt şol ýoluň guruluşyna işlän, ýa-da bolmasa ýol guruluşy boýunça ýokary bilimli inženerler bir ýagdaý şeýle düşündirýärler. Birinciden ýol çekilmezden odal düşelýän çagyl düşek. Oňa guruluşçylaryň diline grammasta diýerler. Ine şu düşelmeli karanlygyna düşelen ok galy berde asfalt düşek. Dine bir gereklerle hem bir tesinden 3 gerekler düşelýär. Ondan soň iň soňkusynyň öňü ýanyna öňkü 2 gerek düşelen asfaltyň üstüne ýörüýse setke ýazylmaly diýip aýdýarlar. Ine şu setkeler umuman hökümet tarapyndan berilýän bolsa ýol guruluşçylaryň raýatyda işçileriň aýtmagyna görä ýol gurýan edaralaryň uçak naçarniklary ýa-da bolmasa brigadirleri şonu yerli halka ogry ýol bilen ogurlap satýar.
ýaşaýamyşynlar. Ýene de bir wagly agyr mesele bizde asfalt Türkmenistanyň özüni öňürliýe ýol gurulşçylaryň aýtmagyna görä şu asfaltyň da kili juda pesmişin. Ine şunu ýaly bir giden sebäpler bar ýöne ýol gurulşçylar, inženerler esasy sebäbi men öňdühanan üç sebäbine ýygypdyrýarlar. Aman burada yolun hatırdan çıkmağı yaşayıcılara ya da şu avtolog sürücülerine nähil täsir etdirýär? Olar bu barada özlerini näme gurun berýärler? Yollardan her işini katlayan avtolog eýleriniň hem de ýolçularyň esasyna adyl bolýan zady ýolların bir tarapy elmidami ýapyk bolýar, ýollar daglyk edýär, avtologlara diýýärler. Ikinji bir ýagdaý ýoluň büdürsüdürligi, on käýerleriniň sökülligi, avtologlaryň raýtada ýeňil avtologlaryň çalt katardan çykmagyna getirýär diýýärler. Näşin ýagdaýlar bolan üçin ýola çykmagy howatyrlanýar diýip muny avtolog sürücüleri aýdýarlar, muny şo ýollarynda gatnaýan ýolçylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde siz bilen men Kabuldan Şaymerdan olum radi. Faryab welaýatynyň iki etrabyna söwüşçiler hüjum etdi. Çatışykda Awgan harbiýleri ziýan çekdi. Uruşda ok degip Türkmenistanyň iberleýän elektrik togyň liniýasy hem üzülipdir. Anhoy Meýmene Şah ýoluna da jeňçiler weham salýar. Welaýatyň etraplarynda howpsuzlyk şertleriniň gowy däldigini resmiler boýnalýar. Faryab welaýatynyň polisiýasynyň metbuat wekili Abdulkerim Ýoruşyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä çaknaşykda ençeme hüjumçy helak bolupdyr. Uruşda Awgan güýçlerine de ziýan ýetipdir. Dergiri Resuli Şirin Tagovmo köşte şuda, Resuli Davlatobod köşte şuda, dar jyana zindabad. Faryab welaýatynyň 14 etrapy bar. Welaýatyň 9 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Hoja Sebifoş etrabynyň häkimi Abdulla Masumyň Azatlyk Radiosyna aýdyşyça ençeme harby postlary jeňçiler basyp alypdyr. Etrabyň oba ýerleri jeňçileriň ýeşiline geçipdir. Umumy şaýolada jeňçiler weham salýar diýip häkim aýtdy. Şerh xiyonat kılady, taslim beradi, başga polislaranyň şoraga taýsir. Faryab welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýalar geçirildi. Ýöne ol harby operasiýalaryň netije bermändigini ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Hakim Abdulla Masumyň aýdyşyna garanda jeňçilere garşy ýene harby operasiýa geçirmek gözüňde tutulýar. Faryab welaýatynyň halky gorkuda ýaşaýar diýip hakim belledi. Mardumdy gorkuşy bo, çamantykalany amaliýat kılmakdyr. Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly militanlaryň hem hereket edýänligi ma'lum edilýär. Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalary 3 welaýatyň, ýagny Jowzan, Faryab we Serpil welaýatynyň çäkleşýän regionlarynda merkez tutupdyr. Faryab welaýatynyň 2 sebitinde Özbegistanly jeňçileriň ýerleşendigini hakim aýtdy. Astana Baba we Hoja Koşta atly ýerlerde Özbegistanlylaryň bardygyny hakim bildirdi. Astana Baba we Hoja Koşta Özbegistanyň boşy 2 noktaga Türkmenistan Demirgazyk Awganistanyň 3 welaýatynyň merkeziniň bir näçe etrabynyň ýaşaýjylaryny elektrik tok bilen öpjün edýär. Jeňçiler elektrik üstünlerine we elektrik liniýasyna da ýygyderli zafer ýetirýär. Uruşda elektrik geçirjisiniň hasar görýändigini hakim Abdulla Masumy nagtady. Elektrik sütünü we elektrik liniýasyna atışyklarda iki tarapyň okunyň degýändigini hakim sözüne goşdy. Barhany düşmany marbystiýady ýobuzany ketýärler. Ýöne şu zady hor, basa kata bolady. Bulat forýokka Türkmenistan Awganistana ugratýan elektrik energiýasynyň mukdaryny artdyrmagy hem planlaşdyrýar. Türkmenistan Akdeneden Anhoya çelli polat ýoluny öz hasabyna çekip berjekdigini hem aýdypdy. Emma häzirki şertlerde Awganistanda uly proýektleriň işiniň amala aşmagynyň kyndygyny bilermenler aýdýar. Demirgazyk Awganistanyň söwüş meýdanyna urulendigini Awganistanyň milli parlamentiniň deputatlary öňe sürýär. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.